Bir gün bir kafir geldi diýe. Pygamber Aleyhisselatü Vesselamyň ýanyna. Ony ýa Muhammed diýdi diýe, sen bir geň-geň gürrüň aýtýaň diýdi diýe. Asyl şu akla sygmaýar diýdi. Näme geň gürrüň? Onda awalkysy diýdi diýe, siz özüňiz aýakgola çykybilmeýärsiňiz Mekgede. Şu gadar kynçylyk, daraň direňlik, zor ýaralaň urup durlar, ýenjip durlar, horlap durlar, araňda öldürilip durlar. Sen şeý diýýäň ki, men bir keleme getiripdir, La ilaha illallah Muhammed Resulullah, şun arabyň hemmesi şu kelemäni boýun alar diýip aýtýaň. Şuny akyl kabul etmeýär şuny. Hop, ikilenji gürrüň näme? Ikilenji gürrüň şu diýip diýýär. Sen aýtýardyň ki, meniň ýaranym, meniň ummatym, şu meniň ýaranym ummat boljak we ummat bolup şu külli Iran, Turan, Rum, Müsür, Şam şuň hemmesini feth edip aljak diýip aýtýarsyň. Halyňki seniň ýaranlaň aýak ýola çykjak bolsa öz janyndan gorkuda diýdi. Üçlenji gürrüň, onda diýdi diýe, sen aýtýaň ki, ölenden soňra direlmeli diýip aýtýaň. Akla gelmeýär şu gürrüň diýdi. Pygamber aleyhisselam ýyljardy diýe. Onsoň ol araba aýtdy diýe. Onda diýdi diýe, sen görersiň. Keşi arap meniň şu getiren kelemämi boýun alyp, hemme Arabystan, Jezire Arap hemme şuny diýdi, şu kelemä kaýyl gelip, şu kelemäni aýdarlar diýdi. We ikilenjiden, sen şunda görersiň, keşi meniň ýaranym, meniň ummatym Irany feth eder, Rumy-da feth eder, Müsür-de feth eder, Iran, Rum, Gaýsar, Kesra, hemmesi meniň ummatym şony diýdi, eýe bolar diýdi. Ondan soňra diýdi, ertir kyýamat bolar diýdi. Adamlar Allah Taala direltjek, şonda men seň eliňden tutup, Aýdaryn şu, ýadyňa salaryn şu aýdanja kepiň diýipdi. Ýadyňa düşýärmi şol gün aýdypdyň ha, sen öwrüläp direlmeliýäň, şu boljak zat däl diýip aýtýardyň, şonda eliňden tutaryn, şu zat aýdanja kepiňi ýadyňa salaryn diýipdi. Ol Arabi turup gitdi diýýär. Iman hem getirmedi diýýär. Pygamber aleyhisselamyň ahyr haýatynda Allah Taalanyň mededi bilen külli Arabistan kelemäni okydy, ýaňky Arabi heniz kelemäni aýtman edi. Öz ýanyndan özi aýtdy diýýär, hop, birine men birine gözüm bilen gördüm diýipdi. Pygamberimiz dünýeden gitýär, Siddigiň wagtynda, Farugyň wagtynda Iran Kesra, ha, Gaýsar Rumyň tamam taş tagty musulmanlaryň eline düşýär. Ýaňky Arabi aýtdy diýýär, hop, ikilenjini gördüm men diýipdi. Üçlenjini görmäkäm iman getiräýin diýipdi. Iman getirdi diýýär. Sonra bir Hazreti Emirül Mu'minin Ömer radıyallahu anhu Ýaňkyň elinden tutdy diýýär. Adamlar diýip diýýär, näme? Her kim bir jenneti adamyň elinden tutjak bolsa, şu adamyň elinden tutsun diýdi. Onda ýa Emirül Mu'minin, bul aýdýanyňa delil näme? Sen näme deliliň bar? Onda diýdi diýýär, ertir kyýamat güni pygamberimiz bir adamyň elinden tutsa, şony jennete salmany elin goýbermez diýdi. Onsoň şu taýda musulman doganym, eger biz hem dünýä hem ahyretimizi abat etjek bolsak, Kur'ana görä, sünnete görä ýaşamaly. Halaf-e pygamber kesi reh guzid, ki hergiz be menzil nehahed resid. Mependar Sa'di ki rahi safa, tavan raf juz der peyi Mustafa.